Tapar wagşyş iklim bilen gepleşiklerimizi, söhbetleşiklerimizi dowam etdirýär. Tapara şol olgunky gepleşigimizden soňra ýene de gaýtadan soraw beripdirler ol videoň aşagyna ýazylgy ol 60% diýilen beter ýokary bolýar, beýle bolmagy bir bir mümkinçilik ýok ýa-da bir hak ýok diýilen ýaly bir ynamsızlyk bilen ýazylan bir jümle bar şo taýda bir görüjimiziň birinden. Ol dogrymy, ýalynmy? Ýene de bir gezek şol sarlar bilen ýa bir başga bir delillerin üstü bilen şolara düşünürip beräýseňiz kim bolmaz. O albara. Az görüpdirler ya kän görüpdirler. Onu köp görüpdirler. Şol 60% ya 60 göterim bolsa şol beter ýokary diýil baý. O az gören bolsa ýene beräýjekler. Aýny ýok şol aýdylana bir jogap ber. Onu da ýa-ki men gözümden görmeler ýok banal dokumentlere teredäýmeli. Şo ýyllar dokumentleri wadyr. Kurta koridorda ýeke bir edarada däl, şol ýok etmek boldylar emeli batyr. Ýöre az gören bolsa, Deutsche Bank'ta 23 milyardagy euro pul tapdyrlar, o Türkmenistan'ın pulu 6 ýylyň büdjeti, o gerek bolsa näme şonu tip alyp bilerler, o eýetine garaşyp otyr, eýetiniň kimdiginden özüň gowul ýapdy. Bir de ikimiz de däl Almurat. Yerimiz ýok. Yo, o bularyň üstesine ol Azatlyk radiosundan ýene bir habar gelip gowuşdy. Ol ýemede Şweýçar bankyny 1.300.000 Türkmenistanyň pulu tapylypdyr. Olam şo Türkmenistanly ol şo döwlet işgäri ýa siýasatçy bolan adamyň pulu ýöne atlar tutulanarda. Olaymadın Almurat. Ha? Olaymadın diýene. Men kimi? Ya sen kimi? Olaymadın diýe. Yo, men koran olsa men näýem halka paýlardym ol pulu. Ýöne diýjek bolýan zatym o Şweýçar banklaryň olaryň bir sada bank därler. Indi şol pulu aňyrky oturanyň eline bermän, şol ýurda gerek ýanky bir medisina ýanky tuberkuloz keseline garşy dermanlar satyn almagy görek durjak da Birleşen Milletler Guramasynyň üstü bilen. Ýöne ol içinde näme derejede halkyň eline baryp ýetjek. Ýene de o taýda ol ak halat geyip beren paraxorlar ýene de şol derman üçin halkdan para peşkeşi şol derman çalşaýmaklar gaty mümkin eger kontrol bolmaz, halkara kontrol bolmaz. Almurat, ýanky aýyplar ýok bolsa ol adamlar atlaryny açıklamaları gerekten doğrudur hükümet bolsa onu açıklığı getirdiler bu oldu. Oraya yani Almurat bir pul bilen işimiz yoktu. Biz başka öznemeler bize geçeli olmuşorlar, burada ederler özleri. Yani ad oran olsa ya kan oran olsa o adını aytmadın da yani dokumentler vardır. Taparın gepini sözünü anlatmıyor yok banlardır. Dokumentleri kaldırıp seyretmeli. Adamın dili bilen aydılanı dokument derler. Onu kaldırıp göremeliler. Katan kattır. Doğru. O men başkaça ne tuğdu deydi. Ha? Otu dillen o. Allah. Yok, elbette her kıvaadın aňyrsynda dokument bar. Eger ýaltanman şonu açyp görseler ya hökümet şonu açyp halka görkezse ol bolup biler. Siziň aýdanňyza dokumentlerine de vardır, min dinin dokumentlerine de vardır, yani min ekonomikaň dokumentlerine de stat upravleniýede de bolmaly. Ýeke bir ýerde däl, hemme ýerde. Ýöne korkularyna ýok etmekleri mümkin. Ýöne arkiv dokument durmaly. Kanun boýunça.
Düşünükli. Sapar, ya şol geçen gezek şol söhbetdeşligimizi şol tarp yerleri özleştirip 17 sani halkoz hocalygy şeýle aşyly tarp yerlerde şu ýerde düzlerini sonun olur gömülük galy diýilen ýaly netijelere geldik. Şonu täzeden bir gaýtalap aýdyp bersen geçmedik yerleri bardy aýdylan edilen görgünleri. O yani geçmendir, hiç de geçmendir. Onu sana gaýtalap aýdyp beremeden bir ben ýong ýanlaky gepleşigimizde birak emosionaldyrak boldum da. Gahandyrak ben arkaýyn adamlar ben. Yani angat galarym gelýän adam däl. Son ýyllarda. Men ýöne bir dememi Gepadaşçını üýşürýän zat, näde Şwedde de ýaşaýp gördüm, Albrat. Şaýda bir çağany bilim alma hukugundan ýa-da meslek kär edilme hukugundan mahrum edilse näile apyty panturýanlygyny özüň gowul ýa. Bir çağ 30-40 kilometr maşini verip okuwa getirýärler da. O yörütü Şwedde Topoylon içinde ýaşaýarlar da. 20 kilometr haýty, 30 kilometr haýty, çağda bolsa ya minibus ya gerek bolsa taaksa berýärler da. Ýöne şo çağany günne okuwa getirip äkidip neme diýerler. Şaýda çağan bir gidijik çağan hakyna delil getirden doğruluklardan ya da bir yanlış yapsan dünyanı ayağa kaldırıyorlar. O Türkmenistan'ın yağdayına 80% halkın, öz milletin. O çağlarda ne var? O oku, bilim alma, hüner alma, hukukunu mahrum ediyor. Onun yığan tahtasına da valuta atıp özünü köşk salyan, yine orada at demediyen. Öz çağanı iyi ver çotaydı yaşat, şolun şeklinde okudup demedik görüp. Ben Türkmenistan'ın şu Ayvevur Ovası'nda Kalaymora Çenli hem yerin gelin adımda hem oğulun vilayetlen durmuş tavoy kapsal yağdayların hem medesi gelin 5 var bayalak bilyen adamda. Şu adam şu benim dövrümüzde gebet olmasa bu derler. Ben geçtişim oyunca. Şu dövrlerde de yağdayları atı kıyındı. Ne onun kanalizasyası var, ne vodoprovodu var, ne bir yakı atlar var, ne oku var. Kışın günü ağdak kışta da sağacıklar görülü oku gitlerim onunla da palçının içiyle gidiyorlar. Ben güvenim baklar gördüm. Bir yarım yıl Aktepe'de yaşandı. O yağdaylara seyretmeli. Ben haçımı iş yerde. Yani davleniyem kaldırmayın akları yağatlatı verelim. Böyle sorun üstüne yani ayıtmalı oldu. Diyen zatları bu oğurluğum hiç almırar. Bir halkın kökünü palta tanıyan yağdayına yani İşlap olmadık ya arkayın burlap bolunu oklar. Onun için aslında impulsif ya bu sanal ne adam değil bir vatanına gerek çağalara gerek. O geleceğini, o devletin geleceğini, milletin geleceğini yorulur. Bu ayrılan sistemi. Şu an o bir yana oluyor. Bu da oğurluktan da atlanan mutluluk anla katı ağır demeye.
demede yakarlar. Doğduğun odunla yakarlar. O şol Bağışla Sapara, bular var doğuktan korkan adamlar derler. Bular iki dünyadan gömük adamlar, men yol başlar gözümünü tutubaydı yani. Onun için siz bir dünkü beren interviewunuzda emosionalni aydan sözleriniz ya can ağırlı aydan fikirleriniz onun için olurdum ötünç soramak ya bağışla demek gerekir. Ol her birimde değişik için yakıp var ya. Onu aytmasanın bolunak. Elbette ol soğukkanlılık gerektir. Elmidama da gerektir bol yöne. Sizin öz aydısınız yani bir devletin oğurluğu bir yağda o geleceğinin kökünü kırıp atıyorlar. İki nesili yok ettiler eyyam. İnnem son nesil urup sonra da bir topar değerli divana ya da yurdundan taşına çıkıp Taliban olup hizmetkar olup diyorum halkımız. Onun için ne tüntanın yanlar görülür. Albrat, sözüm ketken ol bağışla. Yankı çolong yeni hünerli, bilimli, bolup taşına çıkka gününü görüp bilýärler de. Ýöne hünersiz, bilimsiz taşına çıkan adam birinin hizmetçisidir ya hizmetkärdir. Ondan ullokanda da yaranokdur. Öz yurdumda da köçe düpürmediler. Hünersiz adamını ne için bağ edecek? Eşerete yetirecek. Eline bir adamın hüneri olmalı. Yok anırdan gelen milli edep tertiplerimiz desurlarımız var. Şu ayarlarımızı okutman kıyılarımızı okutman o da bir ağır yük intelektüel neme ağır yük oluyor da şu da nemen ecem görülü tavusuz yenem tavusuz o görüller zani yani vakt bir okutmat deyip şey geçirdiler de. Diyorum bu da atlan mümkünçülüğü vakan bu da atları yetmeli. Etadan ayal gelin şuları okutmalı çağıran terbiyeleyen şuları. Doğru. Şu da atlara dağı bir yani devlet yol başlığı ile adam seyretmedi gerek de. Yo ol seyrediyor sapar. Ol dene öz öyünü, öz maskalasını, öz çağalarını, öz tohumuna seyredip otu. Olun hiçbirisi ılımsız, bilimsiz ya da bir işsiz, yapılsız oturan adamlar da ezir çeken halk otaydı. Katı mekar vurun yaptırıyor siyasetin buna. Yo beyle olsa onda bir üzünü yürütmeli, şolun çağalar şu taydı aşağı yala etmeliler. O bir yankı o da ilküler köyde özüne bakmalılar. Bak kurum. Kendine o basılmasa, düşünmese, yaşamasa da bilmez. Ben şulara cahil yani şol. Albrat. Ben yine de başka bir misal getirip vereyim. Misalım değil öyle yani durmuşumuzda. Türkmenistan'da çüy çıkken yerini bilen mi? Çüy öndüreyelim mi? Çüy. Yok. Hey, son fabrikası zavodu var mı? Yok bizde. Mağdan olmaz, şu nereden var? Skrepka, kağıda demedilen skrepka vardır. Şöyle Olmuyor. He? 70 yıl yol başlığı ettirirdi bu topar adam. Olur cahilliysen ne yankı ağlarlık terediyen de bana. Şunu Komünist Parti'ye Beni halarlı terediyen mi? vurma deydilermiş onu. Halmıra. Ben şimdi beylekli atla gurruna medem okta o kanalizasyon vada pravot bu altyapılarını nemelerini elektrik nemelerini o yerlerde atları. O atları yetmedi hiç zaten. Yani bir yarım yılın içinde ehli Respublikanı kararlaştırdı. Hemen vada pravot çekti, su çekti. Bir yarım yılın içinde. Onu edip biliyorlar. 73 yılda edilmedik iyisi bir yarım yılla mal edipsiniz ha? O bir yarım yılla katı yemenmediğim Halmırat. O
O arada da kel gurruğum edemde okuduk. Yönü bir yankı beyleki işlen arasında promoçuluğunu ettik. O materyallerini getirip verdik. PMK açtık. Sonra onun trez açtık. Yerlerde bu topor PMK'ları atıştırdık. Promoçuluk etmeli. O bir lokal nemede atmeli. Yol başı şu da atları seyretmen hemen yol başını ediyorlar. Ben ayda oturuyorum parktadan başka dağda şular hiç demesi yoktur. Dine parktadır. Birinci sekreterin demesi. Yani Tufan Babay bu arada deme verdim. Onun ne şol hakikidir. Şulon demesi parktadır plan. O pripitkan esası demeden çok birinci sekreterdir. Son saklama için edilir pripitkan. O beyleki adamlara kulakta oldu da eyleklere de pripitki değilen gerek ki. Ondan da günlerini görüp bilirler. Günlerce yolları var Pulva'dan. Böyle hor olunu pripitki etmendi. Onu şu birinci sekreterler dine farklı için yani ben sana başka ya politikadan vururum vermeli oluyorlar. Haydi ver. Churchill'in bir sözü var, Churchill'in. Ben Orçay'dayım sana. Кто владеет Средней Азией, тот владеет войной коровой diye. 30. yıllarda aydırılan söz. Doynu karovan yemediğini o Britanya, Churchill, Britanya primer. Bizim regionumuzda da bilen İngiliz alım merlimli öz aralarında paylaşıp demedim. Vuruşup, övüşüp. Şu Doynu Karovan'ı eline getirecek. Bu Doynu Karovan'ı arattığına çıkan şu Doynu Karovan'ı. Halka düşünüraydık beren taparıştaydı. Doynu Karova sözünün düyüp manası süt beriyen sarı sığır diye aysak bolacak da Türkmençilikte. Olaram şol sağıyalar sarı sığır. Hazırım devam ediyor. Bir obrazlayın da bunu sığır hükmünde derler. Yani başka da şu kömürcü işlem böyle şu taylı şu regionu. Onun bir geopolitikan bir nemesi var. Bir mühim bir region geopolitik için. Ondan sonra yani onun sözlerini geliştirip o Brzezinski var, Brzezinski. O Amerikan nemesi. Он то владеет Центральной Азией, тот владеет Евразией. Кто владеет Евразией, тот владеет миром. Oyunlar yakın Türkmenistan'ın içindeki iki tane diktatörün oyunu değil, onları kuracak ede oynuyorlar. Şu da atları adamlar böyle madan taklap, bilimsiz soğusu saklap, ağlat görüp onu hiç kim düşünmez öyle. Daşında ne okap, bilim at gören adam kendi oğlun, yaş oğlundur. Bu da atlara bakım düşünüyor. Yok olur ya sonra olur mu? Kalmırat. Nederlandiya, Gallandiya, demokrat, en demokrat hemen önemli devletten biridir Gallandiya. O şunun geçen tarihi 16. 17. asırda yankı şuraya demeleri yol başçıları oldular, primerleri, dağıtları. Bilen ne ediptirler? O otta yakıp pişirip yiyiptirler. Ellerinden yankı suvenir yataptırlar parmaklarını kesip. Yarın yiyip yarın demedi. Sondan da onun ne? Demokrasiya kuruluyor. Ya bunlar şoğu karışıyorlar mı? O 40 diyor, ocağı odunu getirip ortada yaktırıp ondan öğünlerini yiydirecekler mi kendileri? Ya şoğu çelini gidecek mi kendileri? Bunun bir tormudu ya demesi, ıntavi bir yerlerde
Durmaz mı kan bu? Almırat. Ay bilmedim dağı şol adamlarda insava yok. Absolut. Utoncam yok. Öz halkyny bularda bir erehindarlygam yok. Hani şuun Türkiýeden jaň edip aglap durlar. 60-70'e yeten adamlar ikimizin aralymyzda adamlar. Biz ini bu taýda işlemäde gurbumyz çatana şol taýdaky hassalary ya maýyplara seretme götermäge şolary güýjümiz yetene. Näme etmeli ýzymy dolan bilen dogan biz näme etmeli aglap maňa jaň edip otyr. Ine olum o taýda hani 40 kitap ýazyp gününe tansoýnap ine halkyň öňüne göjera bolup türkmeni bütün dünýä maskar edip. Yok, ne olur Halmırat. Yankı bir ağlayakan gülýän adamlar öz ykbalyna tomoşaçy boldum. Tomoşaça Mevlana näme diýer? Dilsiz şeytan diýer. Sen öz ykbalyna, öz goňşuýyňa töwerüňdäki eme edip çekip tukan sapak çalanan mavulun içinde, gülenim var, bilmediklerin olup tertine bakanım var, o bana devmedik bunu yaşadın diyenim var. Öyle mi? Hak görürüm. Bu torunu geliyor, gedek indon gelmedi. Ben bulun demelerine kıynanayan olun yönü, işlat ödünün bolyan da değil. Emredadın sebebi var. Farklı olmanın sebebi var, eşrette yaşamanın sebebi var. Yani yankı azap bolmaňa jogapkärçiligi var. Azap bolmaň gaty jogapkärçiligi var. Şo jogapkärçiligi üstüne alyp bilmeden sen azapdan bolup bilmedin. Onu tapar ya Halmırat gelip sizi azap edip bilmez. Siz şo jogapkärçiligi alyp bile soňra azap bolup. Ya men ýalňyş aýdýar. Yok atı doğru adamlar diýýany şuňaly düşünje bar da zapar. Bular pikir edýär biri gelip bulara meselem täze durmuşy gurup bermeli, diktaturany aýyrmaly. Ondan bular gelip şu taýda şu täze gelen adamlar getiren demokratiýasynyň saýasyna ýaşamak. Bular pikir edenek şu zatlar biz özümüz etmeli. Bular diýenim halkyň köpçüligi. O halk kepecek. Onun arasında bunu etcek bolýana da ne oğudan nefede bir sürü adam yatır. Öyle mi? Hak görürüm. Adını tutup bilen oktur. Ya şolun iyinde alanlar var. Ya ben ne aylık diyen adam var mı? Ben sataşmadım. Menem göremek şol adamlar. Ya o. Ben ne ödüm şol yaşap ben başkalam durşunu şol yaşap diyordan. Biri elimi döden adamım yok. Kaytam iş Recep Kordolarım iş veren oktur. O tayda kemtidip, bu tayda kemtidip eziyet çektirip, öylerini ellerinden alıp köçe zıkıp yankı şikayet ediyenler hem şolun tomoşaçısı. Doğru. Doğru değil mi? Hak görürüm. Gönü olmasa da yankıdır nemedir. Ben yankı nemeden, kulağımdan giden okşa testler yankı nemedeki yankın şovu vardı. Hava. Ölüm neme. Daşla öldürmeli. Owo. Ne? Siz baklı durumsa yetersiniz. Şol adamlar hem şu canlarını ortaya koydular. Ne? Yankı adatlığın jogapkärçiligi. O hep tomoşaçı olacak, onun boğu yaşayacak. O sana burada demedenin ne tanrıyal katını var, yüzüne tüy kuracak. Demet bildi. Zaten atacak. O ne şu cehaletin ettiriyen dahi Halmırat. Elbette biz halkı günahkarlığa oturmak dememiz niyetimiz yok. Olun öyle
Her saatin bedeli var. Onu durmuşu ödedi. İşletleme. Katı doğru saparaydı yalnız. Yok biz halkı bärde günahkarlamak asla niyetimizde de yok. Yönü bir halkının öz etmeli işi var da halkının öz aytmalı sözü var, etmeli hareketi var. Bir hemme bir toğrakda görüp oturan demokratik devletlerimizin aklı meselelerini halkın özü çözüyor ya hükümetin önüne keserdip koyuyor. Çözseler asıl hükümet işler bu çözülmese de paşol var, erti täze hükümet gelip sol halkın aladası bilen ýaşaýar. Bizde bolsa ene sol iktisad diktatorun agzyna seredip 28 ýylly halk faktyşky bul derejesine ýetirildi. Ene en gynançly şol. Biz nerede ýaşasagam öz günümizi görür, sapar. Ellemizden görür, kellemizden görür, işläp dursa yüregimiz tapıp dur bu zatlary. Ýöne halkyň şu göz gyny halyny görüp şol halkyň şu taýda özüniň günahynyň barlygyny aýtmak isler. Sesini çykarman oturan halky olaryň depesinden basyp otyr. 5 minutda düzeltilmeli iş. Bir günde de 5 minutda. Şu halk gümmörlüp orta çyksa şu diktator 5 minutdan durmaýar. Ýöne halkdan gaýtagul bolmansaň edilip berilen iş agy. Almurat, şu wagtynä seredip görýän de galyň öňkü intelligensiýaň 5 gaty ýalakaçy gatlak emele gelipdir de. Yalaka. Intelligensiýaň öňkü Sowet döwrüniň intelligensiýasynyň sanynyň epetlikärine har galyň emes. Prostoyka. Ta. Özüm hiç ne gözünne ne yüzünne utoncuk alamatı yok da. Özüm yalan, söýüsem yalan, hormatom yalan. O yalana beyleki yalancı kabul ediyor. Spektakılda. Ve inançlı, katı inançlılar olunyonu edecek kadın yok. O devam edilmeliğini biliyat olun o bize için gerek geldi. Halk için gerek geldi. Halk etmeli onu. Halk zor bilen bakta edip olmuyor. Halk. 30 ýylyň tejribesi şonu görkezip otyrdy. Halk sesini çykarmasa hani halkyň depesine heşelle kakyp oturan adam. Bu aýdam ýok hal birak. Hak görün. Bir aýdyp gelýär. Ödüm ilkinji ýyllara aýtdyk şunu şeýlim boljagyny. Hak görün. Şeýle diýni. Bir söz diýerler-de türkmeni dürtmesen duýmaz dip. Bu dürtüp 30 ýyly ennam jany eleme desek edildi şo türkmen halkynyň. Ýöne näme üçin şuwna çelli ol gaflat uqtyndan oýanan akar. Ine şol ine tragediýa. Yok, ağzına çunda da yene yattın Halmurat. O başka diyecek rahat yok. Ağzına çındiyan olsalar bunu yaşattılar. Arkasına yönünü dağ etsinler, arkasına dağ etsinler. Tümlük etsinler. Yani yankı şu karşısında görüşenlerim yankı siyasi sistemanı üyütmeden bolyanı var arada gurur medetleriyle nokta. Ben köp türlerinde özüm biliyorum. Doğru. O şonu deyip başladım mı yani kaçma bilen oluyorlar da çok açıyorlar. Yo doğru köpüsünü birinciden nämeden gelip çykkan men sana şu öz pikirimi aýdyp berin. Şol oppozisiýa durulan köpüsüniň kellesinde pikir var. Eger şol emani Niýazow bolsun, bu Juwunkyny bolsun, onu aýryp ýerine men otursam, durmuş öz-özünden düzelermi kadiyada? Ya şolaryň prezident bolmak ymtylmasy var, ya şu halky olar ullanyp biz barsak, bize ullanyp biler diýen niýet bar. Men onçasyn bilemem, olar bilen o söhbet edemem. Ýöne bolýan zatlar, görünüp duran zatlar şol sapar. Hiç kim şol bir halka bir öz başardygyma göre hyzmat edýän öňe çykany ýok da. Şu mal näçe gözekini söhbet edip otyrsa, indi halkam görüp otyr. Men aýtmaly ýere geldi. Bir zam ministriň derejesini döwlete näçe derejede, näçe meşwerde peýda getirip boljak, halka hyzmat edip boljak. Men indi şonu açyp görkezip otyr.
Ministerler orlap, yüzlep bardy. Niyazın döwründen mer şuňkin elinden emmezin geçen bir müňe golay bar, ýokary wezipeli. Minister bolsun, orunmasary bolsun, sizin derejeňizde ýa başga bir ýöne şolaň ählisini üýşürende bir tamdyr towluk halka peýda getirdi. Mene bilemem. Bar bolsa çykarsınlar, menem sen aýtşyňa şol adamdan ötünç sorap başyma gey. Halk adyna zana hiç bersin. Mesele şu taýda ýaty. O kadr diýerlerim kördehin. Bular diňe 5 günlük şuň 1 million ber wezipe menýärler. Şu 2 million alan günüm bular boşatyp başga birine yer berdiýler. Ine kadrlar siýasatyň şuň ýa Türkmenistan. Bagyşlaň sözüňiz bölüm aýdy berin tapara. Murat, yankı döwleti bir adam ýolbaşylyk edip bilmeýär. Bilmelem däl. Bunu yankı ulastın deňagramlygy bardyr. Şonu berja etmeden hiç var. Ol berdi Muhammedow gowy yerbet gep onno däl. Döwlet guruluşyny yankı şahalary büyük şahalaryny üçe bölmeden ol medya bilen dörde bölmeden bu ýagda işlän ok. Köne gadim döwründe işleýänlerine köne kinolary teretseňem ýa-ni ingoňy halk bilen maslahatlaşýandylar. Bulanky alak oýun maslahat däl, bulanky bu fasatlar bulan aýgyny ýapýandyr diýerler-de. Bular diňe fasat bilen işleýärler-de. Ýa-ni şulaglaryň kastumy, garstuny oturujak geýdir. O öýde öýde otur. Ya da yankı goýça banky ber. O taýlarda ýa puluň ýanyna boldy. Şo öýünden gowy ýörer. Ya şo taýda bir eşe oturup ýöne, haýwan goýun oturup, ýa kastumy ederden oturup taýda. Şu ýagdaýdan gowy bol. Sebäbi delil etmez. Peýda etmese de delil etmez de. Halk öz gününi öz görýär. Görür. Ýolun tapar. Men onu haýwana degenim şondan bular onça da ýok. Haýwanyň delili ýok da bular. Bular halkyň köküni. Halk turýarlar köküni. Ol biýüne çağada ne güne var? Olar sen ne okudýar? Ne hünäralary ýalag edýär? Ýa şeýtlerim haýwanyňky ýalak görürler. O yerlerin ýaşaýyşyny almyrat grawuşdaklary ýa görmedik bolmagy mümkin ne? Men şo taýlarda aýlap ýatyp durup şolaň özleri ýalak bolup men 10 ýyl geldim de. Hemme ben şolaň şiwelerine çenli bilýär. Men eğer käbir o bolan adyny aýdaryn bolýan, şolaň adyny bilmersin. Mukry diýip o eşitipmidi? Eşitdim. Ýere. Bana eşitdim. Aşgabatyň eteginde. Aşgabatyň eteginde. Ýok, Aşgabatyň eteginde o mukry. Muhri. Mukry. Muhri men nohrlyk diýip eşitdim. Ýok, mukry. Ýok. Burdalyk diýer. O diýme bir gusga teklerine bolaýmasa taxtawazy. Ýok. Bileme aýdy ber. Bileme o mekeniň hapyna. Yo men 10 kil pagon götürdüm men ol senki ýaly Türkmenistan ters söken adam dälle. Aýdy ber aga. Çarşanga raýony bardyr ýonky. Etraby Çarşanga. Awa Çarşa oblasty. Agdanly boldy, näme boldy? Mümkin. Deryan kenarındadır, ağırlıkta deme Owganstan'dır. Bardım Çarşanga, bilýän şo taýda bir keramatly ýerim bar, şo taýda suwa düşülýän ýer barlykly köl gördüm onu. Şo Çarşanga dagat punt bardyr. Buntuň üstüne çykanda Owganstan görnýär-de. Awa. Meni akittiler şo taýlary mehmançylygy görüp aýlanyp gaýtdym. Sebäp şo Çarşanyň raýkomy 90-njy ýylda Jumaýew diýerler familiýasyny. Biziň şol ýaşlar komitetimiziň birinji başlygy.
Şoň üçin men şo tap baryp şo bilen maslahat etmeli boldum da öýde ýerine oturmansaň ol o taýda raýkomluk edip menim ýokary sebäpde ýaşyl komitetiniň işini öğretmeli boldum. Soň aýryldylar on komitetden ýerine Bayram Nursoýew belli bol ýöne başlyşy 5-6 aý şo boldy. O Jumaýew familiýasyny bilýän ady adam şo. Şoň üçin men çarşangyny aýlandym şo töwür. Şo taýda yerli halk bar. Şolaň näme dilde bilýän? Gaýdy dilde urulýan. Mene atyşyp gözlepdim. Çıkan şo taýda büýünden üýt göçüpdir. Dillerine de düşmür. Düşünmedim doğru hakikaten. Ben onlara oban mı kadıydım baş? Başka bir eşiklere mi ütköş? Eşiklere mi ütköşürken? O däpde surlara mı ütköşüp? Hemen däpde surlarını göremek, öyle eşiklerini gördüm. Yatıp durup kän oldum ben o. Hı? Onun yani Burdoluk Hocamat rayonudur. Ya ben Amberiyan bu tarafında. Farabak olaydı. Yok, Farab taraftan gitmediler. Farab demesinden yönü kolay değil o. Farab'dan ömür 180-200 kilometre vardır. Şu at kilometreleri doğru yardım açan okulu. Hava aydı verin ondan sonra tayda ne mi? Ne yaşayış şeritleri Aktiyar'daydılar. Yönü öğrençen halk çıkarman demedik yok. Yani şu taylardan hünerli, bilimli, zırcaşıp şehre gelen alıp bilyada demedim. Ben Hocamat tarafın, Hayat Dakar tarafın oğlunlarının tanıyanlamken ben yonkuna par ağzını tuttum artık diye Dakar Hayat taraftan olmalılar. Onun ağası vardır, doktor, göz doktorudur. Doktor Navuk, Şovatlar doktor Mor yapıyordur. Yani doğsundur. Adi adına çönok. Allah bırak diyeyim, Allah versin. O taydan dehin adamlar çıktı ya. Yani kıyın çerpler bile çıktı. Hatta kıyın çerpler. Ne bu? Kabahat devlet oldum. O da atları seyretmeyen, o da atları bilmeyen. Amderiya bilen Kerkük'ün arasındaki köprüyünü proyektler başlayacak ol. Onu bizi yemetmediler de. Onu yetirmediler. Aldılar. Aldılar. Ne görüyor musun? Şu köprünün yanı kurdular. Şu köprünün yanı kurdular. Ukraynalı kömeği bilen. Yani Kuşlu deryası vardır. Şoň üstünden köprüyünü vurduk. Muraşov kurundur. Demeli. Rigali. Demeli. Ben doğusumdur. Transtroy'un birinci ornatör oldu. Şu an Sankt Peterburg'dadır. Abidno yolun Odessa'sını yankı. Direksiz stroyşuk предприятие diye çok başladı. Bir killikta. Yatı talamlaşıyor. Edilen işken Halmurat'tan yönü ne mi diyelim biz? Plan adetti deyip yoğunluk gördüm o der. Biz yönü yankı reformu var arada, şuna katlaşan adamlar var arada, bir kalkıyordu deli, şunları şu işte yankı emeği yakmedi geçen adamlara o Tanrı halkasına ayıtmak. Ben borcum ne yankı gelli Murat vardır akademik. Yoksa par Murat gelli işte demek mi olur gelli Murat. O Murat Babayev vardır. Şu vaatlar 70 yaşlarındaki adamlar. Onun Bayram Muradov vardır. Bayram Muradov bilen bir yankı yığıt katı o yığıtların kurun edilen ağası Bayram Muradov. Kâdristana ve Özbekistan'a kurun edilen. O yankı Marin Akkoğlu'nu Kurban Muradov'un
Şo demeden. Yeme sapar yaşıl bağışlan sözüňiz bölýän bol. Gelin şu ýerde biraz dyngy berelin. Sonra gepleşiklerimizde şol adamlar barada biraz anygyrak, açygyrak aýdyp berseňiz, has gowy bolmak diýeni. Adyny tutup geçýäňiz, bugun kun ýaşlar o zatlar bilen agyp, eşden agyp. Biraz şoňa giňişlirak çemeleşip aýdyp berseň, has gowy boljak. Hem ol adamlar hatyrasyna hem halkyň bilmegi üçin zerur zatlar bar da. Şoň üçin häzirlikçe şu gepleşigimiz jemläli, soň inniki gepleşigimizi şol reforma gatnaşan ýa bir halky peýda getiren öz bilýän adamlaryň atlaryny tutup ýatlak geçdiňiz. Hem halk biler, hem tarihde galar. Näme diýden gal Murat, sen başlyk sen Yo, ozal şey diýip bir kisana nazardyk gerekken. Men hiç adam diýme. Men size minnetdar sebäp şol aýdyp oturan zatlaryň 30 ýyllap adamlar diline getirilmedik zatlar. Oy bilsin millet. İlçilikdir. Gadyr bilenem tapylar. Elbetde dodok çöwürenem tapylar. Şu zatlaryň üstüne açylanyny gahar gelip oturan madyr ol gopbol köşüň içinde näçeklerini bilmän otururlar. Näme jogap bersinler häzir saparatlyň halmyna söýüne berýän interwýusyna olaram bir reaksiýa bildirmeli bora. Ýaşydan ýamandan. Häzir bütün KGB'si bilen kellesini gaşap oturandylar. Indi näme diýsek gak bularyň garşysynda. Ýöne hakykatyň garşysyna näme diýip biljek bolar. Bappa Göklen setr var oşusyn adalaty dikligine başaşak gömellerine de şol 100 ýyldan soň ýene de ýokaryk ýeriň ýüzüne çykdy diýär. Bizinki 30 ýyldan soň çykypdy. Ýöne çykmaly da. Şoň üçin men size Taňry ýalkasyny aýdýan minnetdarlygym sebäbi, esasy sebäbi şol. Şoň üçin indiki gepleşiklerimizi söhbetleşigimiz dowam etdirek, adamlara da aýdýas, öýüňize saglyk. Indiki gepleşikler. Näme diýden, düýne biraz meni ýanky nemerek temaň üstünden ertip biraz nebeder ýala etdiň. Sen özü käriňe ýoş öpdürejek eken. Yok. Yok. Ol yürekten aýdylan sözler. Zabara sen onuň 30 ýyllap kalbyňda saklap beren zat emosiýasy aýtmak mümkin hem däl. Biz robot däl, o ahyrky netijede bilen bir etten süňden süýtden gana nemele gelen adamdy. Bolmaz da. Yok, o zatlar düşnükli. Ol kim diýende de hakykat aýdylýar. Onun üçin halka maňa dogry düşünýär. Bärde atı doğru gurulunlar edilip otuyor. Sağ olun.